Assalamu alaikum mehribaan tomaçaçılar. Ene şugün 2022 ýylyň 19 maýy ene görüşüňiz ýaly Türkiýe şagamyzyň döwletli ojagy ene bir ajaýyp toýly bazyny beslendi. Ene bugün Türkiýe şagamyz gelinejemiz özleriniň körpe ogullary hakdaky, Sapajan hakdaky iň naýbaşy arzularynyň birini amala aşyrýarlar. Biz edil ýertäherden sizin garaşan we sizin asla garaşmadyk bagtly bagtyar ýakymly pursatlaryňyz bilen biz dawaramyzy dowam edýäris. Ayağı düşten hizmet vursun. Şundan 5 gelin almak hem bana da müyesser etsin. Ağzı bir oğlum. Oğlumun gelinim baktı oğlum. Neşeyle saatlikli vakalar entekan olur. Bugün tagi icazı meseleler. Siz bilen men Alpazı Döwran İsmailov ve Ceyhun Muradov. Ene mehribaan tomaçaçylar, Sapajan öz töwer ýaryna garaşa, ene de az salymdan sapa bilen awadan bir-birine duşarlar, ýaşlar hiç kaçan bir-birlerinden aýrylmasalar, şu duşlary ömrüniň ahyrlaryna çyle dowam etsin dileg edýär. Dost sapa bagtol. Sapajan bagtol bagtlaýa görjüňde gol kol. Siň awadan çylyk bolun size. Daý bagtly ol, bagtly ýaşa. Dädeme, nenneme hyzmaty bersin. Ağaca bagtlar, ecem melen kakama hizmetin verdin. Bagtlaryň bagtly ýaşa.